Salam dostlar, bugün Blender sapaklarımızın 12-si bilen devam edeceğiz. Blender sapaklarımızın 12-sinde loopcut kuralı var adı. Size düşündürüp geçelim. Loopcut kuralım. Edil beylek kuralımız yani. Mesh obyektlerimizi, modellerimizi bize imkan ulanacak kurallarımızın biri. Ondan hem cube saylayan, birazcık mışkan kursorlarını öne sürüyen ve object moddan edit moda geçen. İkinci yerdeydi Age moduna geçen. Bunu iki basıp neyle hareket etken varsam şunun hemmesi size ekranın sağ tarafındaki screencast edondan görkezler şutaydın iderlap bilersiniz. Inni ekranımızın çift tarafından kurallardan extrude, inset, bevel. Bevel'dan son dördüncü loop cut. Inni loop cut neyle işleyen? Inni şu yere gelen, üstüne basıp saklayan ve loop cut diyen. Inni men şu loop cut saylandan sonra men öz obyektimin her kenarına gelemde, yani her kaptallarına gelemde şunyalık sarıçılık görkezýär. Bu sarıçılık näme? Birinci bilen loop cut bu obyektleri kesmek, bölmek üçin ulanýan kurallarymyzdan biri. Şoň üçin inni biz obyektimin haýsy kenarına gelsek, obyektimizin haýsy kenarına gelsek, ýagny şunyalyk sarçylyk bilen şoňy nerden kesipjegimizi görkezýär. Ondan üstüne ertip bir gezek basamyzdan soňra şol kesigi ene şu görnüşde kesigi ýerine ýerleşdirýär. Obyektimizi ýumundan başga gapdalykka hem kesip bilersiz. Ýa-da diklikden öňkü gapdalyndan hem kesip bilersiz. Ýagny şu görnüşde kesip bilersiz. Inni Ctrl Z bilen izin aldım. Yine bir gezek kestim. Ve berden loop cut and slide. Yani loop cut'ın menüsü çıkıyor. Loop cut'ın menüsünden number of cuts'tan şul kesigimizin yine sağını köpöldü bilýär. Näçe kesik istesek şonça kesigi biz öz istegimizde göre köpöldüp bilýär. Ondan bäri 3 taýyk 4 sanyk loop cut edeýin. Meselem inni bärdäki smoothness bilen şunu loop cut'ı kesen yerlerinden darıldıp ýa-da giňendi bilýär. Ondan soňra hem indiki bu gurallaryň kömegi bilen şol ýanky smoothness'yň her hile görnüşlerde bärde. Şulara göre çunkly bolsun ýa hat ýyrmanak bolsun ýa-da sfera ýalak bolsun diýip öz istegimizde göre saýlanan bilersiz. Şolara göre üýtgedip bilersiz. Inni bärde size even bilen flip'i düşündürmek için birazcık şunu çiğşirýän ve neşeyle kaptanına gelýär. Ine kaptanına geldim ve ine görýän bolsaňyz, ine bärden maňa bir loop cut goýubilýän diýe bir gezek çift knopkany bassym we bir loop cut goýdum. Inni şu ýerden even'e bassam, inseren bolsaňyz ine şul obyektimiň çift tarabyna görä saglady. Amen inni flip'e bassam bolsa, edil şoň tersine sağ tarabyna görä saglaya. Ýok men diňe bu tarabyna görä de, bu tarabyna görä de edil orta arasyndan keseýin diýsem, ikisinden hem piçikany aýryan, ortadan kesilen ýagdaýynda galýa. Onu inni Ctrl Z bilen hemmesini izine alýan, inni loop cut'ın ikinci görnüşi üçin obyektimin orta arasyndan bir gezek kesýän. Obyektimin ortasından bir gezek kesemden soňra bärden üstüne basyp saklayan ve offset edge loop cut. Offset edge loop cut yani. Inni offset edge loop cut saylanymdan soňra men şul saylan çyzygymyň üstüne gelýän ve basyp saklanan ýagdaýymda myşgamy ýokary tarap iteklesem men şu öňkü saylan loop cut'yma göre her kapdanna ýeni bir loop cut goýberdim. Indi 3 sanak bolýan çyzgym. Indi ýene de üstüne basyp saklap ýene bir gezek çeksem onu loop cut'lamyň sany öňküden hem köpeler. Offset edge slide'ym ýanky şutaýdaky menümiň offset edge loop slide'yň menüsü. Bärde de ýanky faktor, ýanky smoothness ýaly içine giydirip daraldyp bilýäňiz. Even'em
even'e göre sazlaya, yani darlığına göre, gengliğine göre sleep'im edil çok tersi. Bulam edil şu yankı düşündürüp geçişimdeki ýaly. Inni yeni kontrol Z bilen even'e çağırayan. Inni biz W harfine basyp loop'kadyň öz içinden çykýas. W harfine basýan. Ýene de inni loop'kadyň short case'i ýagny gysga ýoly Ctrl R. Men Ctrl R bassam şey dip kesik atyp bilýän. Ine geredin. Ctrl R bassam ine loop'kadyň gysga ýoly şol. Inni men Ctrl R basyp loop'kad bilen kessem bana yeni bir kömekler var. Men Ctrl R bassam häzir şu wagt myşka sağ knopkasy bilen atman edem. Misal üçin Ctrl R bassam danym üstüne getirdim bir gerek bastım. Biz ýani çep tarapda gurallamyzdan saýlamyzda ine şu ýaly hereketi edip bilemiz. Biz bir gerek bassyk gün ortasından kesýärdi. Bu görnüşinde bolsa biz oýjak ýerimizi saýlap bilýäs. Meselen men bir Ctrl R diýdim, bärsinden oýan. Ýene bir de Ctrl R diýdim. İstän ýerine goýup bilýän. Muny häzir size has düşdükli bolar ýaly age lens açýan bärdenem unitsden metrden ýani santimetrede size has düşdükli bolar ýaly ene. Men meselem şuny öz isleýän ýerimden kesesim gelýär. Misal üçin men has takyk ölçegler bilen işleýän, şoňa görä de öz isleýän ýerimden kesesim gelýär. Ctrl R diýdim. Üstüne bir gedek bastım, yukarı golaylaştıryan, ine 30 cm galanda kestim. Yine Ctrl R bastım, ine aşağına seredim, aşağıda santimetrim adalya, bunam 30 cm gelýär. 30 cm gelýär, we kesýän berdi. Ine, loop'kadyň bulan ikinji görnüşi. Edil menüsam yankı menümüz bilen üýtgeýän zady ýok. Ýöne Ctrl R bassaň, has takyk öz isleýän ölçeglerimizi saýlap, şu taýlaryny kesip bilýäs. Onda näme dostlar, Blender sapaklarymyzyň 12-njisine şeyler bilen gutarýas. Videomuzy halam bolsaňyz kanalymyza agza bolun, like bassaňyz sizi gyzyklandyrýan soragyňyz bolsa kommentariýa da belläp geçiň. Onda näme dostlar, ilk videolarda görüşýänçek, sag bolun.